Men вообще söýjämez oňa. Men prosto bir ikide sorak sorajakdym şoňa. Naşýot din hakynda. Aýtdy ýa Türkmenistanda hiç kanakan zat ýok lişni nepravilno. Lişni meniň Murat öz kofe ýa kalmady. Kofem gutardy. Milseler aly Sen gitdi näme meniň tapdyň özümi kofeýa? özümi Düşünmedim. meni Meni iki aldylar. gezek meni iki gezek sakladylar sakgal näme üçin goýberdiň diýip düşünýärmiň iki gezek. Men naşýot sakgal tarapdan sykynty ýaşamadym. O Потому что ýaňky kollar gürrüňler bardy boş sakgal. gürrüň ol ýöne şeýle diýip otyr o. Azat. Nu metjitden liçno juma namazyndan çykan wagtym meniň ýaşym kiçikdi meniň özümi alyp gitdiler o ikki gezek men gitdim Mintaskoýa. Nime üçin gelip namaz okatsan dep. O ýaňy bir zatlar düşündirdi ýa ony çykarmasaýdyn men şoňa sorajakdym. Neýse. Garaşyň watandaşlar. Men men çykaraý Dürsoltan girjek bar bolsa. Bolýa. Bolýa O köp joga sag bol Oza. ol jogabam beribilenok a bir zat soraýaň welin. Dogry. Sag bol agam. Bolýa sag boluň Taňryýalkasyn. Bizede. Watandaşlar täze goşuljak adamlar bar şolaryň pikirleri interesny bize. Azat Haýytbaýew lýuboý wagty baglanyp bilýär, baglanyp biziň bilen efir geçirip bilýär ýöne öz pikirini aýtjak bolup başga watandaşlarymyz gelip otyr şolary diňläli gaýrat ediň. Bolýa menem düşdüm. Dawayt. Ýo ýo Nuridin aýdyber arkaýyn eş tutma. Ýok men ýanki adam bilen bir gepleşjakdym-da. Şunça ýazdym men almadyň şony çykarmyn durup. Düşürmeseýdiň. Indi iki adam geple oturan wagty bölmek biçýän zat bolady ýa dogry düşüniber. Aý ýanki mužy düşüren bolsaň iki dakika köp emesdi. Ýagşy bolardy. Hmm. Neýse saglyk bolsun. Saglyk bolsun aýnan öyle. Türkmen emez o. Türkmendir no Türkmenistanda ýaşamady. Başga ýeriniň türkmeni belli o. Alo. Ferdi hoş geldiňiz. Hoş gördük Dursoltan. Nähili ýagdaýlaryňyz? Oňa şükür-dä ýaňky metjit hakda bir keltejik zat aýtjakdym-da men metjidiň içinde prezidentiň suraty asyk diýer-de hiç bir metjidiň içinde prezidentiň suraty ýokdur oturylýan jaýyň içinde asýandyrlar. Indi şo dogrymy Gördüňmi şo şony? prezidentiň suratyny açmak asmak şo ýere. O wynujdyn asaýmaly sen iste isleme sen asaýmaly şony. O Näme surat üçin? asmadyň metjide blok goýýarlar. Indi şu dogrymy metjide suraty bolmanlygy üçin blok goýmasy dogrymy siziň pikiriňizçe Ferdi? Dogry däl. Amma sen namaz okamala bir ýerde. Dogrymy? Juma Namaz namazy bar, okamaly. öýle, eý, bäş wagt namaz bar. Dogry, dogry aýtýaňyz, dogry namaz okamaly, ýöne ýani muny kabul edip soň okamalymy? Prezidentiň suraty bolmasa biz aňryk baryp namaz okap bilmejek Ony bolsak şu o dogrymy suraty şu? haçan goýdular bilýäňmi sen Dursoltan? Haçan? Neyse men kaçtym. Geçenki prezident wagty goýdular ony. Sapa, Saparmyrat pahyr bar wagty şony goýupdylar. Ferdi, Saparmyrat Ataýewiç Nyýazow prezident bar wagty Gurbanguly Şo wagt Berdimuhamedowyň goýdular şo suratyny suraty. goýdular. Da, dawno Gurbanguly Berdimuhamedowyňmy? Dawno goýdular sen üns berýän bolsaň näme üçin köneden bäri yzy yza seredä öňje yza seret soň öňe git. Indi şo zat Görmedi şo zat dogry yza diýip seredibilemok. dogry diýip aýtýaňyz mäzi şony. Dogry däl sen wynujin asaýmaly diýýän sen asmasaň başga Näme wariantyň üçin barmy ýok. wynujin siz Alladan gorkmaly Allanyň gulundan gorkmaly Alladan däl gorkmaly. diniňizi tam ýaşajak bolsaňyz näme üçin Allaň kulundan korkup şo zatlary şo ýere koýmaly syrf namaz Hemme kişem bilýär kyldygyň Alladan gorkmalydygyny. Amma o taý dini suratlar asmaly amma sen öňjelikle prezidentiň suratyny as diýýär. Şo metjidi iş neme açjak bolsaň milleti gelip okatjak bolsaň prezidentiň suraty bolaýmaly. Bolmasa şo Bu metjit blok. ýalňyş. Bu ýalňyş. Bu ýalňyş. Hemme kişem bilýär. Ýalňyşdygyny bizem bilýäs, hemme kişem bilýär. Amma sen näme edibilýäň? Hökümete garşy çykyp bilýäňmi ýok özüň? Ýok. Ýeke özümiz däl-ä biz. Ýeke özümiz däl-ä, näme Ýeke üçin özümiz ýeke däl. özümiz? Biz halk bolup göreşmeli şu Hiç. zatlar üçin. Ýok, göreşmeli. Ýaňky eýranlyň aýt, eýranly öýdýän, bar aksendi eýranla meňzeýär. Ýaňkyň aýtýan dogrulyny ýagny hemme sözi däl-de, amma aýtýan sözlerinde dogry ýerleri bar. Meselem? Ýaşulam aýdýar-da, biz diýýär kösenýäs diýýär. Dogry, hemme kişi hem kösenýär. Amma açlykdan ölen ýog-a, eşitdiňmi açlykdan Näme ölüpdir üçin diýen ýok? adam ýok. Näme üçin ýok? Çagalaryny öldürip özüni öldüren bar Türkmenistanyň içinde. Çagalaryny öldürip yzyna Ony özüni öldüren bar. Bak ejesi ony öldüripdir-ä, dogry dälmi? Ýa kakasy Ya meselä açlykdan öldüripdir. adamlar kösenip otyr, Öz-özü adamlar ölmändir-ä kösenip şoň. otyr. Serediň, Kösenýä, açlykdan kösenip o otyr. barada Ferdi, Ferdi o diňläň barada meni, meň sözüm diňläň. ýok. Diňläň, Türkmenistanyň içinde iş barmy Ferdi, dogryňyzy aýdyň ine, ýüz-ýüze oturyp Ýok, o gepleşip barada otyrys. garanti ýok. Ýok, dogry dälmi? Iş bolmasa ine bizi Dogry. biz daşary ýurtda biz işläp ugrady otyrys Türkmenistanda dogry dälmi? I bärde Hawa. işlemeýän maşgalasynda türkde bolmaýan ýa-da başga ýurtda bolmaýan adamlar nähili gün görmeli? Iş ýoga. Näme etsin o adamlar? Özüňiz aýdyň Bolýa özüňiz indi jogap sen beriň. bolýa indi. Sen şu wagtky ýaşamyň diýýäs bu gowy dogry däl diýýäň dogrymy kösenýäs diýýäň. Öň biljek wagtyň geçenki prezident wagty gowudymy erbetdimi? Salam. Meň pikirimçe gowy däldi. Ýöne munuň ýaly derejede ýani Geçenki prezident erbet wagty däldi. gaýtam geçenki prezident gowudy diýerdiler. Wapşe-de gowy däldi. Amma hemme tarapy däl-de ýüzde ellisi gowy däldi. Näme üçin? Milletiň hemmesi zaýalandymy? Zaýaçylykdan öldi. Her hemme kişi oturdy, narkoman boldy, dogrumy? Hmm. Salam Ferdi bir zat soraýyn men Amma bir rugsat berseň. gapdaldan niýe? Bir gapdaldan gowy tarapy o ýaşuly aýdýar ýaňy biraz biz ýeşşikläp alma parysy inýärdik. O barada dogry. Amma bir gapdaly bar, hemme zadyň iki gapdaly bar-a yzyny bu gapdalyna-da sereder sen. Ferdi bir munt bir zat Dogrymy? soraýyn ýaňy bir bir zat diýdiň welin şol açlykdan ölen ýoga diýýäňiz-de. Men şojagaç ýerine bir nägilelik bildiresim gelýär. Sebäp diýseň, Aýt, aýt haçan agam. eşitdik, haçan eşitdik biz habarlarda biri aç ölüpdir diýip, bolmanam Türkmenistan o habarlary berýärmi? Ohow, tupan turdy Lebapda. Şony bermedi sen Hawa. onsoň açlykdan öleni nädip sen eşitjek? Sen edil goňşyň biriň ölse, hawa açlykdan ölen bar eken diýjek. Onda şony görmeseňem Türkmenistanda açlykdan ölen ýok eken diýjekmi? Ýa şeýdip Adam umumylaşdyraýjakmy? bolýa aga seň aýdýanyň dogry o barada meň garşym ýok. Ama bilýäň adam pahyr aç ölmejek bolsa eýdip beýdip bak çöllere gelipsiňä dogry dälmi? Seret Çöllere dogry gelip ýany işlejek 5 gelipdir. manat pul tapaýyn diýip şöyle Men gelipsiň onda bu başga bir barýan habar aýdaýyn. Açlykdan kösenip ýören biri Daşoguzly bolan waka Kän men ýok aeroportdan diýemok aeroportdan oňa. çykjak boldy seret aeroportdan çykjak boldy. Ony goýbermediler. Bir gezek synanyşdy, iki gezek synanyşdy, üçülenji gezek eýýäm bir giden bergä girdi ol, sebäp diýseň her sapar biledini köýdürdi. Soňundanam gahar edip gitdi-de bar-a özüni asdy şol. Bir watandaş boldy şol ýaly. Indi seret, şol açlykdan kösendi, sen çäre tapypsyň diýýäň. Oho, aeroport migrasiýa öňüne geleni goýberenok-a, ony bilýäňiz-ä. Şo sebäpli giçki bilmän içinde depressiýa girip özüni asan, öldürenler boldy-a. Boldy. Kän, kän. O barada Onsoňam, meň sözüm onsoňam, ýok. onsoňam bir zat bar. Ýagny bir ýurt meselesinde, halk meselesinde bir zada reşeniýe bermek üçin ilki tutuş bäş welaýaty analiz etmeli. Ýagny öz öýüňe, öz goňşyňa seretmeli däl-de, tutuş welaýatyň ýagdaýyna seredip bir zat diýmeli. Açlyk ýok diýmek üçinem, Bolmamy ýakyna parahat diýmek seretmeli üçinem, däl-de. seret ine, köplenç näme diýýärler, parahat diýýär biziň ýurdumyz. Niresi parahat? Ho, her kimiň öýünde uruş bar, her kimiň öýünde goh bar. Sebäbi pulsuzlyk, sebäbi gytçylyk, ýetmezçilik. Öz içinde uruş bar, amma daşardan gelip biri bize diýip hiç zat edibilenok, dogrumy? O barada Daşardan ýagny biriniň neme. gelmegine gerek ýok, Ferdi, daşardan biriniň gelip bizi gyrmagyna gerek ýok, biz öz içimizde gyrylyp başladyk, bilýäňmi agam? Şony aýdyp Öz otyryn-da menem, içimizde şony gyrylyp aýdyp otyryn. başladyk. Şony aýdyp Biz otyryn-da menem bilen size. kösenip, kösenip daşary ýurtlarda ölüp galyp başladyk. Jesedimizem daşary ýurtlarda galyp başlady. Näme üçin göreşmeli däl Ferdi? Göreşmeli indi aýaga galmaly türkmen halky. Nirde gördüň türkmeniň şunuň ýaly kulak Meniň gul aýtjaklarym bolanyny şular. bagyşlarsyňyz. Meniň Ýok, indi aýtjaklarym şular. Gowşut Häzirlikçe. agam, Gowşut agam, indi ýaňky weliň diýýän zadam bar. Allah Tagala bermejek bolsa, siz näl demokratiýa gursaňyz guraýyň bermeýär. Ýok, o ýalan. Seret, Seret men ýalan. ony men Seret size Allah baş Tagala Hawa. hereket ynanmaly bileňmi dogry Allah Dur bir Tagala Allah Tagala ynanmaly. bermejek bolsa Ýöne bilen bermeýär, nämesi eşegiň ýalan bek o? baglamaly agam birazjyk şu düşünjeden çykaýyň Ýok, da seret o. Ferdi, Näme bir zat göreşmejek aýdaýyn. bolup her hili bahana tapýaňyza. Türkmen halky maskara boldy, gul boldy, ile ile gul boldy. Bilýäňmi? Hakyky. Jesedimiz daşary ýurtlarda galyp başlady. Türkmenistanyň içinde ýaşar ýaly däl, dini azatlyk ýok, söz azatlygy ýok, metbugat azatlygy ýok, bilýäňmi, syýasy azatlyk ýok. Agzyny açany eltip basyp otyr agam. Ça maşgalalar bozuldy. Allah Allah diýýäňiz. Biz ýönekeý maşgalamyzy gorap bilemizok agam. Näme nähili düşünjede siz göreşmeli türkmen halky aýaga galmaly indi. Allaň sizden bir islegi bar. Bäş wagt namaz kylyň, ýedi ga açylmajak gapyny açyp bereýin, ýedi gapyňyzy açyp bereýin diýýär. Siz Seret demokratiýa agam bilen siz gapylary açmaýaňyz. A näme üçin? Näme üçin siz özüňiz özüňiz Türkmenistanda dini özgürlük, dini azatlyk üçin göreşýäňizmi? Ine Gurbangulynyň suraty bar bolsun, ýöne namaz kylmaga rugsat bersin diýen düşünjede bolup durup, şu dogrymy indi? Siz Allaha ynanýaňyzmy, Mamana, Gurbangula ýa, ynanýaňyzmy? ýo, Dursoltan, indi men saňa Çärjewde, Daşoguzda ýa Balkanda, Maryda diýjek däl, ýöne Aşgabadyň içinde, Ahalyň içinde Kuran kursam bar, namazam okadýarlar, wagyzam berýärler, hemme zada rugsat berýärler. Agam saňa aýtmaga gepim ýok a şuň ýaly zatlar aýdyp otyryn hemmesini inkär edýäňiz ýok ýaly ýok ýaly. Berdi Seň Ber indi şu Berdi ýaşaýşyň gowumy agam hemmämiz daşary ýurtda gulçulykda gowumy? Gyrnak Berdi boldy dostum a. bir Berdi dostum bir munt diňle indi şu wagt seň pikiriň prezidenti Allatagallaň emri bile geçdi da indi dogrymy Alladan bidin çöp başy gymyllamaz diýýär Saňa dogrymy aýtmaga şol gepim ýok. Sözüň Ýok saňa biz ýetmez. beýle ol o zady diýmedik Ýok. agam biziň sözümizi bara çapraz alyp tutjak bolma o söz agzymyzdan çykmady biziň. Ýok indi seret Mhm. sen o boranda neme diýdiň eger Alla islemese siz hiç zat Mhm. edibilmersiňiz diýdiňmi Owa diýdim. Onda bir zady bek belli, eger Alla islemese biz şu gürrüňleri alyp baryp şörik toplanmazdyk, diýmek islegi bar Oh! Allatagallaň, şoň üçinem toplandyk biz şörik, şoň üçinem göreşýäs. Bolýa, Eger aýtmajak. islemese toplanmazdyga, dogrymy? Islemese göreşmezdik. Allatagala saňa bar-a iki el bilen iki aýak berdim agam. Berdi. Ä, Hudaýa zähmet şükür. çek, zähmet çek, iýjeňi berer. Zähmet Deriň çekýäs dökse saňa enşalla. iýjeňi berer. Zähmet çekýäs sen düşünýäň biziň şul etýän herekedimiz zähmet däl diýip hasap etýämiň? Zähmet diňe el bile aýakdamy? Biz Kellede biz oňa göreşde garşy zähmet däl ýokmy? hiç kim aga bu zatlara hiç kim garşy däl. Amma näme üçin sen ýeter ki birazçyk hereket et diýýärler. Häzir Türkmenistanda diýýän. Türkmenistanda birazçyk häzir aýlanyşyň bolsa şo taýdam ýaşap öz günüňi görüp Men bolýar dogrymy? Türkmenistanda Türkmenistanda Men bara gowy diýip aýdamok. 40 Bizde ýyl hereket Türkmenistanda etdim. gülala günlük däl. 40 ýyl hereket etdim Türkmenistanda. Soň şo ýagdaý agyrlaşansoň, maşgalada dawa başlansoň, ekläp bolanok çagalar, ýer gaty bolsa öküz öküzden görer diýýä. Mejbury şörik gaýtdym işe. Bärde-de hereket etýän, işleýän enşalla. Ýöne Aňryň ýagdaýyndan doýgun bolamsoň, men şulara goşuldym. Öň goşulman ýördüm. Şulaňkyny dogry saýyp, şu Ýaşlar guramasyna goşuldym. Şu wagt uje gde-to bir hepde bärem çykýan şulaň ýanyna. Dogry. Menem Hudaýa ynanýan, Hudaýdan gorkýan. Ýöne Tamam, käbir ýalňyş. ýaşuly, dur. Ýaşuly seň ýaşyňdakylar aňyrda gezip ýör olar nähili gezýär ony ýerde Meň sürünýär. ýaşymdakylar aňyrda gezip ýör biri şu wagt ogluny ýörübilenok şu ýerde şoň bir ogly pul ugratýar inisine ýörýär düşünýärmiň şoň ýaly gezip ýör aňyrsy meň ýanymda ýaşaýan bir owlajyk özünden kiçisini özi öýlenmedik kiçisini öýermek üçin şu wagt öýlerine pul ugratýar kakasy ejesi gazanybilenok nirden gazanjak ho. Öňki döwrem şon ýaly aga sen şony diýýäňä. Öňki döwrem galýala meň kakam dokuz çagany ýetişdirdi dörda dördüsinem öýlendirdi. Nädip Aý öňki zato döwür şoň aga ýaly. adamlar narkoman bolup öldümi? Gyrylda millet o narkomandan. Narkoman bolup narkoman bolup gyryldy häzirki şu wagtky prezidendiň bir eden gowlugy şol narkotik aýyrdy şondan başga näme gowluk etdi ýaňy biri aýtýa noutbuk berdi diýä a noutbuk öňki berdi bul yzyny ýöretýä. Ol detki Näme panýat gowulyk aga etdi sen oňa näme narkotik seredýäň? narkotigi aýyrdy şondan başga näme gowulyk etdi? Agam sen gowy tarabyna çekde gör. Gowy tarabyna Özüň çekesim oturyp gelýär ol pikirlen zat gowy tapamok. tarabyna Sen çekde sanap gör. ber maňa. Sen sanap ber gowy tarapyny daway. Garaşan garaşýan Sen özüň ar sanap ber tamam. bilmeýän zatlarymyzy. Men saňa men sanap berjek geldim men saňa diýjek bolýan asuda watanda ýaşap ýörsüň. Asudalyk nirde agam gaýrat edow gulçulykda halkymyzyň ýarysyndan köprägi gulçulykda daşary ýurtda näme öz ýurdumyz baý ýurdumyz bar şu bärde etýän işleriňizi ýurdumyzda edip bileňizokma iň kiçijik prostoý primer da şu. Näme üçin şu ýurdumyzda motor sürüp bileňizokmy? Fabrikada işläp bileňizokmy? Maşyn ýuwup bileňizokmy? Mal bakyp bileňizokmy ýurdumyzda? Näme ýurdumyzda şu zatlary edip bileňizokmy? Näme üçin Asuda ýurdumyzyň bolman doktorlary, etsin ho işe medsestralary girjek bolsaň on ýigrimi müň dollar berip girmeli gerekmi saňa şoň ýaly asudalyk çagaňy okuwa On saljak ýigrimi müň bolsaň dollar 30 40 däl müň dollar olar ýaly jemlemeli. ur diýseler ur diýseler öldürme on müň ýigrimi müň Bolýa, dollar berip işe bolýa, girilen bolýa, ak bu wagt. bolýa, bolýa, hemme zady bolýa, Gir bolýa, onda hemme gaz siziňki edara dogry gaz diýeli. edara gir. Gaz edara Türk pulsuz girip görkezeýin magam saňa. A näme üçin Sen maňa daşary ýurtda nädip gezseň görkezjek pulsuz ony. girip Daşary ýurtda gezemak bärde galan men şu wagt. Daşary ýurtda. Pandemiýa dolaýs owo pandemiýa dolaýsyla galan men şu wagt şu taýda. Näme üçin ýurduňa gidip bileňok agam onda bir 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 Ýol ýyl üç aý boldy näme Tamam ýol açylsyn gitjek. A näme A üçin näme üçin açanoklar ýoly? alanok watandaşlarymyzy dur Fer agamjan bir minut dur. Näme üçin watandaşlarymyzy alanok onda ýurdumyza başga ýurtlaryň başga döwletler hemmesi aldy a hemmesi aldy. Bir ýekeje bir Tamam adamyny hemmesi goýmady daşary ýurtda. Tamam hemmesi Näme üçin aldy bu da wirusdan wirusdan gorany üçin goraýany üçin alanok. Öz Aman halkyny ýa düşüneni üçin alanok. Halkyny düşüneni üçinmi Türkmenistanda adamlar wirusdan ýogalyp ýör seň kelläň işleýärmi agam Türkmenistanda wirus ýokmy häzir sen hiçmi öýüňdäkiler bilen gepleşeňok. Tamam. Wirusdan Türkmenistanda ölýän adam günde näçe sanagy bardyr öýdýäň sence? Ýo indi ýokmy diýýäň sen sen bara dogry Ba dälmi men men Türkmenistanyň men içinde. ýok diýemok ýöne ölýän adam Näme näçe üçin sanagy duýma adam bardyr öýdýäň? Bor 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 agam seňki dogry dur men saňa bir zat sorajakda agam näme üçin onda halka görkezenok näçe adam wirusdan öldi näçe adam näçe adama bulaşdy şu zatlary näme üçin görkezenok halkymyza seň pikiriňçe döwlet Sen kanallarynda halk näme üçin gör bilemzok sen biz. bilesiň sen bilesiň gelse Türkmenistan içine barsaň hemme zady öwrenýäň bu daşyna bildirtmemek üçin gizli saklaýa. Näme üçin daşyna bildirmejek bolýar? Näme üçin? Sen İçinde Türkmen de vatan Türkmenistanyň seret, adyny vatan erbede habarlary çykarma bar. Dinle, Ýo, dinle vatan Türkmenistanyň habarlary adyny bar, döwlet erbet kanallary. zat üçin adyny çykarasy gelenok. Ya Ady agam çykyp boldy erbet zat aňymyzda, üçin atmy maskara galdy? Salam bolja aleýkum. boldy. Aleýkum salam, Atmy hoş galdy? geldiňiz. Atmy galdy dostum? Nähili düşünjäňiz bar siziň? Salam aleýkum hemmäňize. Şu taýda 137 adam bolsa 100 a 120-si biziň pikirimizde da obşi. Haýran galýan-da biz halk diýýäňiz, halk hemmämiz bärde ho meselem 10 ýyl bäri biz öýümize gidip bilemizok ýa bize kömek edenok öz türkmen halkyna. Näme üçin kömek edenok? Sebäp näme? Näçe Saňa million gelme türkmen bar diýýän. Türkiýede? Bolýa, Gelme dur, diýýän. sen gidip 10 Men ýyl gelme bäri diýýän gidip bolsa, men akýaň, gidip saňa näme edeýin gelme aňyrda? diýýän barmy? Meň öýdäki ejemi, kakamy kim bakjak? Şoňa jogap Eje ber, kak. kim bakjak? Kim bakjak olary? Kim kim bakmaly? 65, 70 ýaşynda kim bakmaly olara? Eje kaka Aýdany diýsem şolary. men duran ýerim. Ýo Türkmenistan bolmanam gülläp gül açanok how aga düşüniň ýani hemme zadyň gowy tarapy Şu taýda ýani erbet tarapyny problemimiz çekme biziň gowy problemamyz tarapyny şu da biraz taýda. çek belki bardyr gowy tarapyny biz bilýän däldiris Dogry ol şu bizem wagt biziň bolmanam gowy biz diýemzok problemamyz otaý. ýa bir Türkmenistanda dini işler ýa on ýa zatlar garyşma hemmämiz bir bolup Türkmenistanda öz özümize kömek etmek. Şu wagt biziň durumymyz gowy däl. Hemmämiz Bolmanam bäri bizem Türkiýe gowy zähmet däl çekýäs. diýme. Häzir Hemmämiz bolýa bäri diýeli aga saňa gowy bir sorag bereýin. Ber. Şoňa jogap berseň. Bolýa buny aýyrdyň diýeli, indiki geljek, mundan beter bolsa onda näme etjek? Mundan beter bolmaz. Bu beteriň beteri mundan beter mence Nirden bolmaz. bilýä aga hiç kim öňüni görenok-a. Mundan bundan beter gelmezlik üçin öz elimizden gelenini etmeli ham diýýän hemmämiz. Şu elimizden gelmämizsoň şu gürrüňler gidip durda. Indi bak pikirimiz bir gelmeýär. Indi şu şu wagt siziň pikiriňiz şu wagt 130 adamyň içinde 125 Biz bolmanam gowy Menem diýen. şoň üçin gatyldym. Şu wagt birinji sapar gatylýan-da şol türkmençilik ýaýynyna. Şu an seň pikiriňi diňläp otyrys bärde hemmämiz. Seň pikiriň dogry gelenok. Sen şo-da az 40% bolsa-da sen döwletiň tarapyny tutman çalyşýaň. Ýo, ýo, döwletiň tarapyny däl, biraz gowy tarapyna-da seret Gowy diýýän, tarap, erbet tarapy gowy ýok tarap bularyň. galmady ahyr. Bolmady biz Türk zalatoý biz ýa milletiň aňrybaş adam diýemzok, ana biraz 20% bolsa-da bardyr belki Ýa gowy biz tarapy türkmen diýýän. biz türkmen ýaşlary şu wagt biz türkmen ýaşlary Türkmenistan döwletimizden kän zat islämzok. Isledik zadymyz Bizem ýa islämzok. bize Hiç ýollarymyz zat islämzok. ýollarymyz açylsyn, biziň pasportlarymyz bolýar, biz gidip işläris, zähmet çekeris, eder türkmen halky zähmetkeş halk. Ýöne biziň ýollarymyz açylsyn, bize kömek etsin azyrak. Okamaly, okamaly oglanlara kömek etsin, işlän oglanlara kömek, ýollar açsyn. Biz başga zat islämzok türkmen halkymyzdan, prezidentimizden başga zat, başga zat islämzok biz. Biziň isleýän zadymyz bize kömek etsin, a bizi kömek etmeýär, bizi adam ýerinde goýmaýar, kak budda biz ýok. Ýo, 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 sen ýalňyş düşýäň adam ýerinde goýmaýar däl, gaýtam seni Goýmaýar, adam ýerine goýmaýar, men git, men goýýar. näme üçin men pasport alyp bilemok, men näme üçin men gidip bilemok. Näme üçin men ejem Sen kakam bilen görüşme, näme üçin bärdäki jenazalar aňyra gidenok, aňyrdaky ölen ýitenlerimizi görüp bilemizok, näme üçin? Saňa gelme diýýän ýog-a, gidibilýäň-a. E, nädip gidip bilýäň? Han bilet al onda, git onda. Ýollar açylsyn, seni eliňden tutup Ýollar näme üçin saklaýan tüm ýok. dünýä boýunça Türkmenistan ýapyk? Bütin dünýä boýunça däl, sen gowja gözleşdir, sen Hemme gözüňe zady diňe gowja gözläp Türkmenistan otyryn. bolsa. Hem Türkmenistan ýapyk, Türkmenistan Maalesef. döwleti bizi alanok. Bu açyk zatlar Helal bu. Görnüp duran zat. Almaýar bizi şu an alanok. Nedir? Ýollar ýapyk. Şu an öýüne gitjek bar, keseli bar, zady bar, ejesi ýogalan bar, kakasy, dogany ýogalan bar, gidip bilenok. Millet çagalaryny 10 ýyl, 15 ýyl çagasynyň gara gözüni görmän oturan bar bärde. Öňki pasportdan iň azy 500 müň adam ýaşaýar Türkiýe döwletinde, 500 müň adam. Köpüsi 500 müň adamyňam 400 müňi enelerimiz, uýalarymyz, iň zady ýagny 45 ýaşdan aşagy, 45 ýaşdan 60 ýaşa çenli aýallarymyz. Hemmesi zähmet çekýär şöyle, dogrumy? Hiç bir gara gözüni görenok. Torun bolan toruny, agtygy bolan agtygyny görenok, gyzy bolan gyzyny görenok, görüp bilenok. Şu zat Bolýar, nädip ýol ýapylmaka gidip görmediňiz onda? E, gitmesen yzyňa nädip geçjek? Yzyna geçirenok, oň maşgalasyny kim eklejek? Döwlet ýardam edenok, edip bilenok. Şu tak baryp bir açka hereket etseň şu taýda bar. Ine men O şu wagt taýda iş özüm ýok, bar hereket etmäne gerek ýok, aňyrda iş ýok. Meniň jigim uniwersiteti bitirip gitdi. Ýatdy şol öýde 6 aý, iş ýok, mugallymçylyk, e, mekdebe girmek üçin menden 5000 dollar pul isledi. Gowrak e, sagadyny köpeltmek üçin. Ýok, bermedim, yzyna alyp geldim, Türkiýede işleýän ýanynda. Mugallym, e, meň özüm hem mugallym. 4 ýyl okadym bärde, mugallym men, aňyra gidip iş tapmadym. Menden 4 aý galyp geldim ýene yzyma 2015-nji ýylda. Men 2009-dan bäri Türkiýede. Hä, sen 2009-dan. Menem şu taýda şu bir ýarym ýyl bolandyr. Geçen ýyl martdan bäri şu taýda galdym. Menem şu taýda işläp ýörün. Aç galamak. Tamam, sen näme üçin öz döwletiňde işlemän ýörsüň? Sen näme üçin Öz geldiň? döwlet, öz döwletimde işläp ýörün. Bärde pandemiýa dolaýsy bilen galdym diýip otyr. Ýo, nädip galdyň? Öz döwletimde işleýän, öz Öz söwdamy edýän. Agam goý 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 boldy et Ferdi aga boldy et biz seni diňledik düşünjeleriňi diňledik efire goşulanyň üçin düşünjeleriňi paýlaşanyň üçin sag bolsun aýtýas saňa. Bolýa, şuny aýyrdyk. Indiki prezident kimi goýmagy düşünýäňiz? Beýle däl. Biz şu an bak, gerek gel. Saýlamaly. Ýaňky Weli diýýän bar-a, Dursoltan ýekeje zat aýtjak. Weli diýýän oglan gird-ä ýaňja. Hawa. Şoň şoň diýen ýekeje sözi bar. Şo şo söz bar-a hak, nirä barsaňam şo söz hakdyr. Köp Haýsy? berseň-ä mesirgärsiňiz, az berseňem oň aç neme edersiňiz diýýär Hiç nedowolstwo. mes şu an 30 Diňe 33 türkmen ýaşynda halky hiç mı şeýle, mesirgän a? adamly halk. Mesirgän Türkmen halky halky Diňe däl, türkmen halky mesirgeýär. türkmen halky däl, dünýä boýunça şo zat bardyr, hakdyr şo söz. Onda türkmen halky şunuň ýaly kösenip gulçulykda gezmelimi agam? Saňa gulçulykda gez diýýän ýoga Dursoltan. A näme üçin mejbura biz agamjan şu zatlara mejbura. Mejbur diýip saňa bärik getirip ýörite bir zat edip-de urup zat edip işledýän Agamjan ýokdur-a. seret Türkmenistanda iş tapyp bilmänligimiz üçin geldigä şu ýere gaýrat et birazjyk boýnuňa alaý dogrulary. Häl men seret dogry sen bir zat dogry aýtsaň men boýnuma aljak dogry aýtýaň agam diýjek seret narkotigi ýok etdi dogry etdi goldaýan Dogry etdi. berekella Bizem bilen goldaýas. şu zat dogry etdi molodec ine şuny men goldaýan başga agam şu ýalňyşlaryňy görüp şony boýun almagam erdemlik diýýär türklerde bileňmi şulam bir Dur ululyk Soltan bilen bolýa. halky Sözüňi kösedi bölýän. halkyň ganyny içdi agamjan boýnuňa alaý şuny. Owa ony diýýän ýöne sözüň bölýän ýekeje siz hökümetden garaşýaňyz hemme zat hökümet size owa iş ýok hökümetde. Wah hökümetden Ýörite garaşamzok ştadan gidip şu hökümet taýda adamlara hökümetde iş mümkinçilik berse işlemeli diýilýän zat ýoga hökümet özüňiz işläýiň iş guraýyň özüňiz. A ýok şoňa Türkmenistany mümkinçilik ösdürjek ýok bolsaňyz Türkmenistanyň özüňiz içinde kim ösdürmeli. näme gurup bilýär. Dursoltan bir munçuk garaş. Ferdi. Bar. Ow aýdyber diňleýän. Näme bizi adam ýerine goýýa diýdiňmi? Sizi adam ýerine goýýar, sen iş ýok diýýäň-ä hökümetde. Ýok, iş, Mollym men diýýäň, iş mollym ýok diýemok. Garaş meni bir munçuk diňle, men iş ýok diýemok, ýöne bizi adam ýerine goýýar diýdiňmi? Hawa. Hä, adam ýerine goýýany üçin itiň heýkeli bar, atyň bakanlygy bar, adam, adamlar haklary, hukuklary ýok, hä? Şu O haýwanlar milli iň bärkijesi. Diňle meni, iň o bärkijesi o haýwan. milli zat. Milli gymmatlyk Bolýa. diýip hasap edilýär. Maňa seret. Haýwan milli it bar-a it milli gymmatlyk diýip hasap edilýär. Hä? Köçede, diňle, e, köçeden bar-a ýygnap et edip nahara goşup bişýä, bişirýärler. Habarlary ýok. Sen adam, adamlara bar-a, iň bärkijesi adamlara, köçe süpürýän aýallara bar-a bir sanak süwsäni almaga pullary ýok. Hökümediň hemmesini jübüsine urup otyrlar ony. Sen gelip adama hormat goýýarlar diýýäňmi? Hormat Ýalanmy goýýarlar indi diýip, maňa şoňa ýalan adam diý. hasabyna goýýarlar. Ýogsa gidip şo taýda Ýalanmy? kimiň heýkelini goýjak? Eý, kimiň oýkalyny geýjekdi? Kimiň oýkaly gerek saňa? Sen öz milli gymmatlyklaryň diýip it bilen atyň heýkelini goýmalymy hökman? Dünýä şondan tananogam Türkmenistany. Işte Serediň. imенно şoň üçin tany, şoň üçin tanaýanlar üçin bize gerek däl. Bizi, men saňa birini aýtjak, git Amerikada iň ýaş professor Kakajan Kömirow tanaýaňmy? Ýok, tanamok. Dünýäň ýüzünde iň ýaş professor şol oglan. Türkmen. Maryly. Şu adam 30 näçe ýaş, 40 näçe ýaşlarynda, 25 ýaşynda professor boldy. Git şoň heýkelini dik. Adyny öz adyna ýörite bar-a, bir gektarlyk laboratuary bar şol adamyň. Türkmenistana gelse şo nägile iş etjeklerini sen bir bilýäňmi, pikir edip gördüňmi? Hawa, Edýän şoň zadyny ýalak adamlara Türkmenistanda diňle heýkelini meni. dikerler. Diňle meni, şoň ýalak adamlara daşary ýurtdan tap ber, senem gitdanem itiň, atyň, bilemok, aşagyndan bir zat çykyp oturan bir zadyň maşynlary aklaşdyr, oň muň heýkelini dik. Indi düşündiňmi agam adam ni nägilek ýerinde goýulýar. Rozow sag bol. Sen aý sen geplediň men bilen nähili sag bol. Indi seret ýene-de bir zat aýtdyň-da sen hä. Siz hemme zat hökümetden garaşmaň. Garaş indi men saňa şony aýtjak. Garaş indi sen näme diýdiň? Aňyrda iş köp doly daşyp ýatyr ýöne siziň öz götüňize iş ýakanok diýjek bolduň-da hä. Indi men saňa bir zat aýdaýynmy? Bolmadym o söz çykmady menden. Siz hemme zady Ýok, ýöne hökümetden sen garaşýaňyz diýdim. Sen Bolýa, indi mugallym şo däl, işleseň iş bar sen diýdiň-dä, hökümede dogry eda, diňle. hökümede işe Diňle. girme sen öz işiňi özüň ede, Bolýa, eliňde agamjan, tutýan meni ýok. diňle. Bolýa, men seni diňledim, men aşakdan diňledim oturdym, indi sen meni diňle diýýän. Sen näme diýdiň? Aýtdyň işte, özüň birazajyk götüňi gynasaň işem tapyp bolýa, ajam galaňok diýdiň, dogry dämi? Dogry. Türkmenistan nägilek baý ýurt sen bilýäňmi şony? Owo bilýän. Bilýän bolsaň maňa 2019-njy ýylda Türkmenistanyň diňe gazdan gazanan puluny aýdyp bersene. Ony bilemok oň nemesini sekretarlygyny. Onda garaş indi men saňa aýdaýyn. 40 bütin ondan 9 milliard dollar. Dogrymy? Hawa. 2019-njy ýylda gazanan puly. Diňe olam gazdan. Indi seret, adam başyna düşýän milli gelir hasyla ýyllyk 7000 dollar. O Türkmenistana näçe düşenine saňa näme? Kime Garaş näçe indi bir düşýänine meni o diňle. saňa näme? Sen Bolýa, masyp maňa sen diňle biržaň sen. başçysy däl-ä. Ýok. Se, men saňa aýdyp berip otyryn, diňle meni. Sen oturan Dogry ýeriň, dälmi? sen oturan ýeriňde Türkmenistanyň hemme baýlygyny böläýjek bolýaňmy? Ýok, men Gara saňa indi. diňle, sen meni diňle. Men diňe prosta yzyny diňle, sen gepletmejek bolma agam. Şu wagta çenli geplemän, geplemän men şu günlere geldim. Ýöne indi sen diňlänimden soň senem meni diňle. Men saňa diýýän 40 nokta on, 40 bitin ondan dokuzyň milliard dollaryň böläýen ýagdaýyňda ýylda her adama seret 6 million adama 7000 dollardan düşýär. Ýylyna diýip otyryn. Onam Demek on ikä ýok. bölýäň oň aýlyk bar-a. 583 dollar düşýär. 583 dollar sen e, gara bazarda böldüreňde aýlyk bir adamyň haky 116 million bolýar. Senem bar indi O git. taýda ama sen ýalňyşdyň ha bilýäňmi? Ýyllyk 7000 dollar diýýäň, dogrumy? Sen git dänim indi garyş Agamjan men gepläp bolaýyn ondan soň aýt. Ondan soň menem seni diňläýin. Ondan soň ýene saňa jogap berin. Men aýdýan 116 million adamyň hak haky bar. Bir, bir adamyň 116 million aýlyk almaga haky bar. Iň aňyry gitse alýan aýlygyny aýt maňa bir türkmen döwletiň. Iň uly, iň köp diý, iň köp meselem prezident. Prezident näçe aýlyk berilýär diýip pikir etýär. Döwlete hiç kim garşy çykyp bilenok şo islänini edýä olar. Onda sen näme üçin garşy çykyp otyrsyň şu an biziň şoňa garşy çykjakdygymyza? Ama biz gowy tarapynam bardyr diýjek bolýan. Gowy tarapynam bir seret diýýän iki gapdallaýyn hemme zadyň bir gapdaly ýok dogry dälmi? Biz bolmany hemme kişi hemme kişi gowy tarapyndan seredip otyryn. Bolýa men diýen gowy tarapyndan seredip otyryn seret. Ne Türkmenistan şeýle bir baý döwlet diýen. Aslynda Dubaý ýalak bolmaly diýen. Gaty baý diý gowy gowy tarapy dämi ýa men erbet Türkmenistan şuň ýalak diýen. Gowy tarapy dämi ol. Gowy tarapyndan seredip otyryn ýöne näme üçin şu gazananan pullar halka berlenokdan iki sanak itiň asyl itiň jübüsine gidip otyr. O it alabaý edip bolokda. Şu zatlary bilýäňmi? Diňle. Öňe birini bilýäň, güýçlüje ministr diýen ýa-da içerden bir adam tutmaly bolýar, dogry dälmi? Biz bärde millet bolup gürleşip oturmagyň bärde peýdasy ýok. Janlygy düşündirjek. Bizde peýda bar. Seret biz bara birazjyk hereket etsek, şolar herekete geçýär. Ýöne halk ýatsa, halk näme bolsa-da başyna geleni çekip gezse, hiç kim hiç zat edip bilenok. Ferda şuny düşüniň, gaýrat ediň. Şony herekete Bizden geçirmek hereket, Alladan bereket. Milletiň Milletiň sözi geçenok ony içerden bilýäň içerden bir Wah kanal ne tutdurmaly. nireden bilýän deňäp görmediň agam seret. İçerden bir adam tapmaly. Ýakyn Bor bor ýandan bor. bilýäňmi bir zady ýykjak bolsaň ýakyndan bir zat bolnamala. Uzakdan hiç zat daşlap bilmeýäňä. Bul Filozof düşünä jogap öňce. berer. Bale özüm jogap Dogrymy? berjegini. Ferdi. Biraz. Eşitýäňmi? Aýt. Eşitýän. Agam şeý Ha. diýýäň däne. Häzir diýýäň daşdan kesekleşip oturan, oturmaly däl, aňryk gitmeli diýýäň dogry dälmi? Häzir garaş. Hawa. Indi onda näme üçin biz şo taýyk gidip bir zatlar etjek bolup otyrys, onda sen şu wagt daşardan gurup oturan planymyza garşy çykyp otyrsyň. Sen halk Garşy däl. Menem Sen bar, türkmen lişni däl. menem bar. Men ýok diýemok, Lişni senem lişni bar menem bolsa, bar. Şu onda millet senem çekýän bolsa, menem bar. erbet erbet tarapyny gowy tarapyny däl lýuboý wremýa bir zat etjek bolsaň pessimist tarapyndan pikir etmeli. Şu ýerde häzir 15 adam 15 däl 133 adam gowy pikirini aýtsyn men erbet pikir aýdyp bilýän. Şu gowy pikire garşy bir erbet pikir bolmasa hiç haçanam Türkmenistanam ösmeýär dünýädem ösmeýär adamam ösmeýär wapşe bir şu kellesi bar pikir bilen bilýän adamzat ýani esasan adamlar üçin bolunýan ada. Şolar Men sana Türkmenistan mneniýasyny aýdyp bereýinmi? Türkmenistan mneniýasy. Mneniýasyny degişdirmek işte biziň elimizdekä näme üçin sen özüň götüň gysyp otyrsyň agamjan bagyşla welin. Götüm gysyp Otyrsyň a şu oturmak wagt. däl bilýäňmi? Ýok biziň etjek işimize garşy çykyp otyrsyň a sen. Sen Garşy näme üçin şu çykýan wagt ýok Öňce bilýäňmi? Deriňe dep diplomyny gör ondan soň ýöre. Sen diplomyny görmän gönmen ýöräp otyrsyň. Diplomyny diýen. O agamjan meni diňle. Sen şol başyndaky oturan adamlaradam diýemok men. Olaram olarda günä ýok sebäbi. Häzir ine men saňa şeý diýen ikimiz urşup otyrys hä dogrymy? Hä. Ikimiz urşup otyrkaň sen maňa şarpyk çalyp otyrsyň menem elimi jübüme salyp otyryn. Dogrymy? Toparlaýaly filozof 8 adam garaşyp otyr Ferdi toparlaýaly 5 minut srazu bir-biriňizi aýtjak zatlaryňyzy aýdyň. Başga adamlaryň hem pikirlerini eşideli. Gaty görmäň watandaşlar. Bolýa Dursoltan ýekeje haýyşt bar şu Röwşen diýilýän bara şu Röwşeni efire alaňda menem alsana şoň bilenem gürleşip göreýin. Bora sen efirde Bolýa. otur onda efirde otur bir başga Bolýa 8 adam bar bolýa. şolarda alaýyn men. Bolýa saglygyňyz sagaman oturyň. Bolýa sag bol goşlanyň üçin minnetdar. Filozof ýene bir iki adam alaýyn sen efirde ýene goşaryn bormy? Sag bol. Köp sag bol filozof geleniň üçin. Häzir bir minut. Ferda soň. Indi bärde kim bar? Bekir Bey bar. Soň Alo. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Ferdi Bey merhaba nasılsınız? Sağ olun. Apa ginem Sami kim? Aleyküm selam. Aleyküm selam. Bendeçilik başymyz sag Sağ olun. bolsun. Sağ olun. Dostlar sağ olsun. Näme AK Parti bilen CHP gibi yap oturttular mı? Ak kara seçip başladılar mı? Şu ağzı birlik olmadığı için bu haller oldu. Biz dokluğu da görütmüz, açlığı da görütmüz. 15 yıldır burada enesiz, atasız kaldık. Gidebilmeyi. Zamanında 16 döwlet bir agzy bir bolup ýaşadyk, siz agzymyz sene ýeteni ýokdy. Bu 90 ýyldan beri hali 99-dan beri bu perestroýkada başlady, haly perestroýkasy bitmişem, haly prezidentiň nimesi biten ýok. Soýuz wagty gandy ýaşytdyk, gandy ýaşytdyk. Meniň atam deputatdy. Ine şu zatlar bolajagyny öň bilip oturandy, boljagyny aýtdylar-da. Meniň atamam Rossiýada çykyşa çykady telewizorlara. Gara oturypmyz, hiç zadymyz galmady, hiç zadymyz. Bir ogul, bir ogul işlidi, enemi bakynda bizler burdan iberemiz. 3 milyon aýlyk alatdy, 3 milyon. O aýlygy-da bermi, 6 aý, senelerce, senelerce. Aýlyk almy çykardyk, gel enemiň ýanynda otur, bizler bakalym dep. Gidibilmedik, gitsek gelibilimmiz. Ölügini-de kaldyramazdyk bizler giden bolsak. Bir doganym gitdi, 10 ýyldan soň ýeri geldi. 10 ýyldan soň ýeri geldi. Internet ötürtdik öýümize. Ene-inemiň ýüzüni görelim diýe. Internet-de düzük işlemese. Her zat pul, pul, pul. Iki tane, iki tane mi, üç tane mi bir liçenisine derman 150 dolar. 1 milyon 75 dedim ne bu Türkmenistan pulunu yemeyadımdan çıkardım. Beyin kanaması geçirdi. Öyde koydular. Operasiya etmediler. Ya bir yardım etmediler. Doktorları getiremiz tanıdıklarımız öyde verildi. Kan ne için verildi? Gitti 7 gün yaşadı. Bir yıldır ben enemin bolnitsasına veren pullarım yakşadı bilmedim. Elinde pulun bolsa yaşadadılar. Elinde pulun olmasa onda ya ya 6-7 tane güçlü antibiyotik uradılar, sağaltıp gönderediler. Bunun neyinde var? Kanında çek yap diyen zat yok. Ama biz Soyuzluyam yaşap geldik. Soyuzluyam yaşa geldik. Ben şu an 46 yaşımda, 46 yaşımda. Enem alı öler tegemezdi, 68 yaşında gitti. Yürüyenti. Bu Türkmenistan'ın bu nimesi nerede, nerede? Şuradan durup şunu diyar, yüreğimi yakaman. Doktorlar alı gidin, baş hekim, benim komşum, baş hekim. Alıp gidebilimiz dediler, alıp gidebilimiz. Alım idiler, izin yok, yok. Benim kız kardeşim, kızı 7 tane deliği var yüreğinde. 20 kaç yaşında. Öyle de eline rapor verdiler. Hala 3 yıl yaşadı oturan. Liçeni yok. Yok liçeni. Böre gelip öyünün yarısını sattı. Her şeyini satıp kızına tedavi ver oturan. Börden doktor konuştuk. Yüreğini operasiya ettiremiz de getirebilimiz. Yollar kapalı. Ondan önce de getiremediler. Ötürmediler. Bir kız kardeşim geldi kesel. Gelmek istedi. İki geze geri dönderdiler. Sen yeri gönderecekken nimeye bilet sattırasan? Nimeye? Yaşını aydıp koyu bilmeyeyim sen. O kadar düştük mü bizler? O kadar düştük mü? Bizlerin hiç hakkımız yok mu savunmaya? Hiç yok mu? Bu insanlar bunları görme oturan mı? Görme oturup mu? Kime karasan sus sus sus. Nereye kadar susamız? Bizler uruş edelim denmiz. Ağzı bir olalım bari. Ha, bir 200-300 kişi bilen izah dedi bilinmez. 5 velayet, 5 velayet. Bir dili bir olsa biz ona e, küfür edemiz yok ya bir hakaret edemiz yok ya beddua edemiz yok. Hani doktordu bu? Hani doktordu? Nerede dermanlar? Nerede aptekada dermanlar? Aşkabat'tan ilaç getirtirdik ilaç. Parasını versen geledi yoksam yok. Parasını versen geledi olmasa yok. Nerede bu hak, insan hakları nerede? Soyuz vakti vardı bu zatlar, vardı. Bu kadarın niye herkese öz boğazını düşünedi. Gitsek gelebilimiz de uruş ne bileyim yeri kafalı kaldılar ya. Yeri kafalı kaldılar. Ben Türkmenistan'da zamanım benim hemseyem 4 yıl üniversite bitirdi şurada. Ona menesi öldü gelemedi. Üniversite okuyup durava. Koy varmayacak oldu ama izini bilen geldi. Inanyň inanmasaňyz ine şu mübarek aýynda aýdaman. Adam geldi iki beçesi boldy. Iş tapmady. Iş tapmady. Süründi, şundi bir süründi. Upravleniýeniň ketdesiniň öýünde mal bakdy adam, beçelerini bakmak üçin. Iş ýok. Iş ýok. Türkmenistan şundi bir baý ýer, amma halky aç. Nerde bu gaz petrollaryň pullary? Nerde hemme ýere sagat takdylar. Gaz enemde kyşyn gaz gaz gelmidi. Sowuklarda enem ýatan zamanlar oldy. Oduna çevirdik, ataplenleri sökdük. Bu gelenler ýyllyk puluny aladylar. Neden bu zatlara garamadylar? Neden? Baş ýok bizlerde, baş ýok. Bitdi. Orasy bitdi. Apa Kim başyňyz watanyny sag saklap bolsun. gelerdi? Kim? Dogry. Hemmesine agzynda gelen ere degdi böre. Gelen nime etdi börde. Orda kandy bolsa bördeyem şon diýler. Düşdüňizmi? Hmm. Ene ata jigerini bırakyp gidemi? Ýok, koneşno. Ýok. Bu adamlaryň bu susuşy, bu korkuşlary bu bolsa beter bolady, beter. Adam akylly başymyza biri gelsin, kim gelse-de gelsin, adam akylly biri gelsin. Bu agzybirlik bolmasa öz soň pişman boladylar, köp pişman bolar. Dagydy, dagydy. Biz tutup da Suriýa gibi uruş ediňler, iç savaş çykaryňlar dämmiz. Ýa men özüm Türkmenistanda 2008-de geldim men. Men o kadar iş aradym, iş aradym. Öňki girip soýuz wagtynda girip çykan ýerlerime işe girdim. Meni kabul etmediler. Kabinete kabul etmediler, direktorskiý bolsun, iş alynan bolsun. Men oralarda sürüne, sürüne, sürüne gecelerini fartuk dikerdim. Nimeden, tekstilden nimeler alyp, şwenýeden. Direktory meni ýagşy tanydy şu şwenýeniň, Jemile Muradowa. Oralardan loskutlara fartuk dikip satardım, hıbızatlar alyp satardym. Ýürüp ýürüp bu nimemi? Nerde hazyrky işe girenleriň nimesi barmy, sigortasy barmy? Puluny alabilýän ýok. Ýa işe giresen çykaradylar. Işe giresen iki aýdan soň çykaradylar. Pulsuzlyk. Korkup Eger men bürde bolmasaýdym, enemiň bu pensiýasy hem darylaryna ýetmipdi. Atamam hazir 72 ýaşynda. 72 ýaşynda. Pensiýasy ýetmedi. Iýjegini aljakmy? Jenazeye un zor tapdyk, zor. Ýalwara ýapyşa ýag, ýag geldi. Ýagy zordan gepleşip, tanydyk üsti bilen zakas etdik. Açlyk ýok diýen adamlar-da bar. Märeke üçin. Eneme bir zeýtinýagy alybilmedi, ýa parasyna zeýtinýagy alybilmedi şu žultkasy üçin. Enem sirdeçnidi, dawlenidi. Orda kaýytda. Ne yapdy? Gitdi. Gitdi. Of bilmiyorum bu Başyňyz adamlar sag bolsun. gelediler. Şu, herkesin başında var bu. Herkesin. Ama bunday bolmaly emes. Acil durum bolmaly. Acil durum. Önce bar şu zatlar. Ben yaşadım. Sayız döwürlerini hem yaşadım. Bir telefon ettin mi hemen skoru gelet düğüne. Hazır yok. Öyle yok. Beşde gelsem garap bilmem. Bizimkilerin özümüzünki de doktor, ambulansta işleyen var. Derdini içsem, yalvarsam özümüzünki yetişer dedik. Hayır, izin vermediler. Başka yer o bu korkadılar. Korkadılar, seslenmeye de korkadılar. He, bunu hem yanlış anlamasın adamlar. Buraya gelip bir iki test tamam savunadılar ya. Bizler hem dokluğu gördük, açlığı gördük. Ana bunu arkasını tutup vaktinde zalotlar belki adamlar insana haklarını iyi oturandırlar. Yep yep böyle kaçıp geldiler. Böyle bir 50 tane adam olsa Türkmenistan bitti. Her her vilayette 5 adam ya 10 adam bana şimdi zavutların zatlarını yiyip ketteleri bilen kaçanlar ham var burada. Ben bilmem köp zatmam. Böyle gelenlerin köpüsünü bak dirisini getirdim ölüğünü verdim. Yalvara yapışa. Dö devlet şurada ben neçe gezek ölü gönderdim ya. Neçe gezek. Nime üçin apa? Ya şurada infarkt tuttu öldü. Beçelerini görüp bilmediler gidip. Gidip görüp Hawa. bilmedi. Hatunu bilen beraber gelip e, kriz tutup öldü. Ama kim beçeleri bizler buradan iverdik. Türkmenistan şu zatlary kabul etmedi ki. Ne oldu bir, bir hiç hiç buradaki herkesi korona için şunda bir nime ver oturttu e, e, ülkelerine yardım edi oturan. Bizimkiler kaysı dışarı yurtta kalanlara ilaç zat verdi ya parasını ödedi. Hatta yabancı şubede oturanlara almadı almadı. Almadı. Pasportsuz yürüyenler köp börde. Pasaportsuz yürüyenlerden var. Elinden aldıranlar var. Yitirenler Doğru. var. Gidip bilmeyip konsolosa başvurdular. Düzgün cevap vermiyorlar. Ben konsolosa şöyle Türkmen konsolosuna 40 gezek aradım. İzinnama çıkartmak için gitmek için eneğinem keseldi. Alıbilmedim. Ya cevap vermediler ya çevirediler. Demek orada arkası var. Onlardan korkadılar. Ya Doğru hangi bir apa. ülkesini taşla başka yere ha- hizmetçiliğe gelip ya önce biz hizmetçiliğe gitmiştik mi? Bundan bir 20 25 30 sene önce gezmeye giderdik. Gezmeye yere yuvamıza gelirdik. Yat yerlerde Doğru. kalmazdık bizler. Of, yerimem gepleşecek. Ülkem asıl ben köpmedi Doğru bilmem. yolda Ama adamlar biraz düşünsünler. Bize ne adam başı bir genç biri gelsin artık e, nesil değiş oturan. Biz özümüz için emez indi. Çağlarımız için, onların geleceği için. Geleceği için yoksa bunlar var ya beter oladılar, beter. Doğru apa. Türkmenistan'ı öz özleri yok edi oturan, öz özler bu susmaktan zaten ne belli belki satıyverediler. Doğru. Şu Tüm şu dünya yarancanlyk saymadı, edip tüm bara dünya. halka garşy geletipler apa. Halkyň ýagdaýy ortada. Ýaranjaňlyk edip ine men özümem aýdyp berdim Bekir beýe bilinmän eşitdiňizmi ýokmy enem on on bir ýyl boldy şörde. Şörde wagty iki dogany ýogaldy Türkmenistanda köne pasportda. Aýdyşyňyzça gitse gelibilimidi. Gitse ükemler aç galjak. Iş ýok, güç ýok. Telefonda sagbollaşdy doganlary bilen bilesizmi? Bizlerem boşy boşuna çykmadyk şu zatlary görüp ýani enemiň durumunda siziň durumyňyzda bolan kança adam bar ahyry. Şu zatlar üçin göreşmeyin nime üçin göreşjek. Bizler özlemedik Perişan mi? etdi halk. Özledik. Bize göresimiz gelmiyor mi? Toprağımıza ayağımızı basacak olmamız mı? Bizlerin ama doğulduğumuz, nefes aldığımız yer. Bize Doğru. buraya kalmaya gelmeyendik. E bari tamam bahtı olanlar yaşasın. Ama gezmeye anasını babasını görmeye gidemiyorlar. Gidemiyorlar. Gitsem zorluk Doğru. çıkartıyor. Ya ben şu kesel kesel çağını getiremiyorum. Aşgabat'ta kesel çağını getiremiyorum. Her yıl pensesini değiştirecekler, para verecekler, pul verediler. Alacağı pense darılarına yetmedi. Darılarına yetmedi. Düşünemen 7000 apa. dolar dedi Germanya'dan doktorlar getirilen 7000 dolar dedi operasyası. Nerede var o pul? Nerede var? 23 yaşında Doğru. has. Her ay pripatka tutadı, kan berledi. Nerede? Bu devlet nerede? Neye yardım etmedi bu zatlara? Ben bize 22 yıl invalid baktık öyle. Kardeşim rahmetli oldu. Hem Soyuz vaktinde toku bedava, suyu bedava, şeyler gaz. Bir de ayda yiyecek bir tanesi vardı ayrıyetten keserler için. Keserler için. Aa, öyle zatlar yok yok. Ya Doğru. pensionerler pensionerler işleyen zamanda zaten şu Türkmenistan'ı nimetmek için enem beş beçe doğup beş beçe doğup bugün de eneme hani devlet ön kara oturantı hani de oturantı beş beçe doğurana maç kirayına zaten korunattı. Korumalar nerede o ana korumaları? Yok. Yok. Doğru aýdasyn. Özü Simenyev kesel olan. Ben eşidim ben. Eşidip bir ben internette her gün her nimede YouTube'a giremez zat edemem. Simeni kesel olan. Germanya'dan adam çağıran. Germanya'dan doktorlar geledi üyüne. E sen adamdan bizler hayvan mı? Ya. Bizler hayvan mı? Hani sen başımızda sağlıktın? Bir şarkıcı olup çıktı. Bir o olup çıktı. Bir bu olup çıktı. Yakışır mı? Allah. İnsanlarını özü özü ezdir oturan. Özü herkese ezdir oturan. Özü ezil oturan halkını da ezdir oturan. Doğru. Bilmiyorum Niyazov'dan daha kötü oldu bu. Bari Niyazov biraz kar oturandı. Niyazov'dan daha kötü oldu. Maalesef. Hani Şevirsaski bankada 6 yıl hiçbir yere işsiz bakıladı onun para vardı. Nerede onlar? Nerede? Birini baş edip koymuş şeylere institutun kettesi edip kardeşlerine. Pul berediler. Hemmesi söylüyor. Pul vermese okumadılar, işe girmediler. Öbür dünyada ne cevap verecekken halkın hakkını yemekten. Hmm. Yurt dışında göre hayvanlara merhamet var. Ama bizde insanlara merhamet kal, hayvanlar orada kalsın. İnsanlara merhamet kalmadı. Eý durmuşum deý bir wažny ki apa wažny. Bara iň köp kynçylyk çeköten zadymyz adamlara aýdyp düşündirip bolan ýokda. Şu gözüniň öňünde bolup duran zatlary düşünen ýoklarda. Ýaranjaňlyk edip. He. Bilmedim. Adam haklary nimeligini bilmediler göz apa adam haklarynyň nimeligini bilmedi köp adam da öwretjek görkezjek düşündirjek şonda hem karşy çykadylarda apa nime üçin men bilmen şu karşy çyksalaram şu adamlar şonuň tarapyny tutsalaram bizler kandy gerekmez bolsak şolaram şunday gerekmez şu döwle hökümete Ben şolara hem şimdi eýe çykan ýok. kıynaldım. Şimdi kıynaldım Türkmenistan'da. Orada da evlenmiştim ben. Çağım olmadı. Yalvar, yakar, şey yap. Liçeni. Pul yetmedi, çıkarttım. Sama liçeni verdiler. Yanlış tedavi koymuşlar, verdiler. Kale gittiler beni. Ben buraya geldim 2012'de operasiya oldum. Polnu. Geçmiş olsun. Operasiya oldu. Bağrıma kadar aldılar beni. Sen kandı yaşapsan dedi. 5 yıl ömrün var eken senin de. Ben yüzüme söylediler doktorlar. 5 yıl orada bana bunu verdiler, onu verdiler, bunu verdiler. Beni kale gittiler biliyor musunuz? Ama bu doktorlarımız da bilinmen, bilinmen. Vapşi, vapşi özgeriş yok, özgeriş yok. Ben burada Ah kança ey. doktorları tanımam. Onlar bizler enemizin atamızın keselini aytıp anlatıp veremiz. Ama onlar dedi, yok musun ülkenizde diyor. Enemin yardımını gönderdim. Videoda ben doktor giden yerimde çalıştığım yer doktor kalp şeye cerrahi doçent doktor ameliyat yapan. Ağladı şu ağladı ya. Entübe edemiyorlar mı dedi. Nefes darlığı var dedi. Öpkesinde dedi. İri inime var dedi bunun. Niye ilk yerden vermiyorlar dedi. Gördü. Yok. Öyle ölüme terk ettiler. Ölüme terk ettiler. 3 gün yaşayacak. Ne 7 gün desinler? yaşadı. 2 günlük ilacı için bu kadar Sağlıkçılar pul. pul, pul Yok doldurttular. yok. Yok. Hiç hiç ne inme yok. Denlik yok. Savunma yok. Den deňliği geçtim adamy ýerine koýan ýoklara bizere. Bizere şu berilotan itlere berilotan değeri bizere berilen ýoga. Deňliği geçtim apa. Bizere adam adam hataryna koýan ýoklara. Aa, Boldy. Bizeriňem hakkymyz bar. Bizerem adam. Bizeriň ýaşamaga, beçelerimizi görmeye, maşgalamyzdan biri ölen wagty şolary uğurlamaya, toýuna, merekesine gatnaşmaya, baýramda özümiziň semýamyzyň ýanynda bolmaya hakkymyz bara. Muny elimizden aljak bolupdylar. Ine adam ýa adamyň iň gerekli zatlaryny adam nimeye tutunyp ýaşamaly ki? Beçeňden uzakda, maşgalaňdan uzakda ýadadyk o. Göreşmeli watandaşlar, bolandyr susanymyz. Boldy indi ses beriňler garaňar beri otupdy adamlar. Adamlar ses beri otan. Korkmasınlar, korkmasın. Hiç kim korkmazlar. korkmasınlar. Kimse kimseni öldürtmeye zada emez. Hukuk bilen e, davanı açsan her zaman kazanırsın. Ya insan Doğru hakları var. konuşmalı. İnsan hakları yok mu bizde? Bu kadar Hawa. kurtardı. Abi, bir halta un 2 milyon olmuş. Bir halta un. Bir halta un 2 milyon. O Dogry. hem zor tapıladı zor. Sen öyle işi onarmağam orada kalsın. Ha, stroyka başlamışlardı. Bir yıldan beri halı stroyka biten yok. Nasıl? Para yetmiyor. Her ya zam gelir ya zat zam gelir tek sen aylığına zam geldi mi ki eşe zam gelir? Dogry. Bilmiyorum. Ay, bu gidişi olsa Türkmenistan bilmiyorum. Ben anlamıyorum artık bize Ayağa düşünün kalamız. kıyamet geldi mi? Kıyamet mi? Bu kıyamet zaten de işte ne bileyim. Ya Ayağa insanlar kalamız düş içinizi kıstırmayın apa. Sabırlı bolun. Ayağa kalamız. Elimizden gelenini edemiz. Bizler göreşemiz apa. Bizler hemme zat üçün göreşemiz nesip olsa göreşip gel oturmuzam devam hem edemiz. Şu Türkmen halkını şu zatlardan kurtarmak için elimizden gelenini edemiz. Evet. Biçine sabırlı bolun, güçlü bolun apa. Bendeçilik başımız sağ olsun. Köp üzüldük. Hemmemiz Baş baş sağlığı dil sağ olsun. ötüptüm ana. Baş sağ olsun. Vatandaşlarımızın hemmesi. Benim gibi kim neçe insanların yüreği ciğeri yandı yandı. Var. Doğru. İçine atıp yürüyenler. Haydi bilim yürüyenler, dertlenip yürüyenler, özleri kesel olup yürüyenler var. Var. Ülkem sakin ol günün. Sağ olun İyi apa yayınlar rahmet. sizlere. Sağ olun apa rahmet. Adamlarımıza, tüm Amin. adamlarımıza sağlık versin bu mübarek gününde. Atacağım Amin. dileklerini kabul etsinler. Amin apa. Sizin hem başınız sağ olsun. Sağ ol. Sağ olun apa. Hoş. Enişte Ayısını teşekkür belki. ederiz. Sağ Size olun. hem teşekkürler. Sesimizi Hoş dinlediniz, bulduk. size hem teşekkürler. Bir, Sağ biraz olun. vaktimizi aldık. Rahmet sizlere. Estağfurullah. Biz çok sevindik ya. Böyle gerçekten çok teşekkür ederiz. Destek oluyorsunuz. Ses Her veriyorsunuz. zaman Yani desteğiz. Her bizim için zaman. çok önemli. Sağ olun.